Durmuşdagı iň uly bagtym ejemdir. Şeýle hurmat bilen ýatlanylýan bir zenanyň meni terbiýelemegi Allahymyň hikmetidir. Her gün, her üstünligimde, her şat günümde muny hasta çoňur duýýaryn. Aýdýalara dünýä ýeňde saýlamak mümkinçiligiň bolanda kimi saýlardyň diýip. Eger maňa ýene-de bir gezek saýlamak howy berilse, hiç bir ikirjiňsiz ýene-de ejemdir diýerdim. Ejem bar bolan üçin men bagtly. Bu durmuşda maňa berilen iň owadan nesip ejemdir. Çünki bir perzeniň häsiýeti, duasy we duruşy ejesiniň yzyndan şekillenir. Ejemiň sabry, süýgüsi we duasy maňa ýol görkezdi. Bugün näme üstünlük kazansam, onuň sessiz qurbanlygy arkasynda durýar. Ejemiň barlygy meniň iň uly ilham çeşmemdir. Ejem diňe meni dünýäge indiren däl, ol meni ululdup, terbiýelep, durmuşa taýýar eden bir periştedir. Ejem sabr ady. Ejem süýülmäge münasip bolan insan. Ejelerimiz durmuşumyzyň iň sessiz gahrmanlarydyr. Ejelerimiz dünýädäki uly boýsunjymyzdyr. Çünki olaryň barlygy biziň barlyk sebäbimizdir. Her ýaş perzent bilmeli. Ejemiz bizi diňe dünýäge indiren däl. İsem biziň ýüregimizi gurýan, ýolumuzy ýakdyldaýan, agyr günlerimizde sessiz dua bilen ýoldaş bolýan her türlü ýagdaýda da bizi düşünmäge hereket edýän biridir. Ejeniň süýgüsi hiç bir zat bilen ölçülip bilinmeýän mukaddeslikdir. Şunuň üçin ýaşlar ejemize diňe söz bilen däl, hereket bilen hem minnetdarlyk bildirelim. Ejelerimize hormat goýalyň. Sebäbi ejelerimiz biziň üstünlüklerimiziň ilkinji çeşmesidir.